Bir yıl mundan ozal. Rus işiti Pavel Poltoraski tınanna yatirka ölümünün yanına şeyle yazıptır. Ol Rus imma Türkmenlere yüzlenip yazıptır. Öz hukumuzu azatlığınızı koran deyiptir. Bağları özünüzü aldatman deyiptir. Imma aklarını atıptırlar. Ol Rus Türkmenliğin aladat ettir. Kaygısız bilip koy bizim için kongrava değildir. Oňurdakylar hakykata düşündiler. Sen bulan maşyny oňa çaýlapdyň. Ýani ýok, bularam iri hiç alanynyklaryny düşünerler. Aman aýt. Senem aýt. Sen garyp gaýhan ahyryn. Hemçin ömrüňizi garyplykda geçiribem. Ýene şulaň arkasyny tutýaňyz. Biri-biriňizi ok atýaňyz. Eydi oturmağında barın sağalığınızın arasına kaydın. Eyleyinizi dargan. Al sen de! Hem ben şimdi orada. İla! Durun! Taşlan yarın değil. Ne benim kudokun kandıra al görüyorsunuz mi? Taşlan yarın değil. Wagt çalt geçýärdi. Zakaspiýe gün saýyn gysylyp gyrajdanlyk urşy tamamlap barýardy. Ýöne böli täze durmuş aňsatlyk bilen ýola düşüp gidibermeýärdi. Tir çözülmegi talap edýän ýüzlerçe mesele ýüze çykýardy. Munşa adamlary okuwat çykyp bildiňiz. Bizim usulumuz boýunça. Oňurdaky taýla geçirşmede eşitdiňiz o. Awa eşitdik. Almaşlyk etmek gowdal. Yerim. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. Qağı ferdarış doğrusu mene näme etşeňme bilemok. Şu adamlar akyl diýenim ýok ana. Görýäňiz da namaz okýarlar. Owa. Adamlaryň aňyny elbetde az wagtyň içinde üýtgedeýmek aňsat zat däl. Ýerleşmelidir. Ýyllar gerek. Şonuň üçin hem ýergünti işlemek gerek. Hani aýtdyňyzdan hem şimdi adamlaryňy ýerde ýatýarlar. Men krabatyny ýeren tapaýyn. Tapar. Hökman tapar. Men bir sowalym bar. Ýer aýdyň. Men bir zada düşünemok. Şeýrik ýygynyň mollalar öz key wagtlaryna geldilermi ýa-da zor aýakdan geldilermi? Hiç kim zorap çağıranda. Ondan hemşin tejenne her kim öz wagtyna gelmese, ýygyňdan milisiýe berip pat ýazýarlar. Ýöň hemmeňi şeýle atarlaryň ýoldaşlar. Ha? Ay yokla, bizim özümüz geldi. Bu adam işanın totlap tapyan zatıla. Näme geleniňizde ökünýäňizmi? Şu ýerde berilýän nahar men keçdim şekenok. Gelin mekirlik etmem. Gaddam işan. Näme sen adamlara bilim beresiň gelenokmy? Ani şu oturanyň içinde menden öpdäňiz bar bolsa aýdyň dany. Şeylem. Näme diýseňiz bilen gadam işan. Biz köýneçi ýaşamar. Atadyle ul hemmemde urinmeli bolar. Men şony islamok. Söýlemi. Onda gadam işany bildiňda otlaryny indirip goýberň. Eger halka hyzmat etmegi, özüne kişilik bilýän araňyzda başga da bar bolsa, bir menden saklaman ýol ataryň. Koy nirägitde şoňa gitsin, bolmandan Kur'ana ka oturmakdan başga işi ýok. Ýoldaşlar. Siz Mikhail Vasilyevich Frunzanyň aýdan sözlerini bilýän bolsaňyz gerek. Ol şey diýdi. Türkmen halkynyň köp böleginiň aň bilimi islew bildirmek uwandyrjy alamatdyr diýdi. Uwandyrjy alamat.
Bizim partiyamız soğutsuzluğu yok etmekliği özünün itaat meselelerini bir hataplıyor. İkinci Uyez şehir park konferensiyasında täze mekdepleri açmak, moğolları yetiştirmek barasında ulu gurrun edildi. Bizim Türkmenistan adetimizin ilkinci tanıdınız mı? Okudunuz mu? Entek bile bir neyce işler karışıp getir. Uyda çende bir neyce mektep açmalı. Gel yoldaşlar. Açıp gidersin. Hı? Asar kaygıtlar aç. Havada. Kıyarım gözlü olsam diye vardı diyendir. Biz kör değil. Körlükte ol bizden bir iyem geçendir. Mesela çocuk bak bayrat edin. Yollaşlar. Menin teklifimi gene bir gedek kaytalayan. Men teklifim. Men Türkistan'ı Türk Respublikası'nı hem de Türk Kompartiyası'nı döretmek teklif ediyen. Ne için? Belli bolşayanı Türkistan'ı Türk halkı yerli halk katayip ediliye. Täjikler näetmeli? Yok, durun hani. Bu ne ahil beyle oluyor? Anha biz 7 milyon Türkistan'dan İngilizleri hem Dutovi kovup çıkardık. Bir günde de parti atarına girdik. İnni mene Türk Kompartiyası'na girmeli. 7 nire etmeli? Kulağasın yoldaş Raskulov. Siz keserlik edip yine de öňkü ýalňyşyňyzy gaýtalýasyňyz. Diňe Rus proletariaty bilen Berk Soýuzy Türkistan daýhanlarynyň iýde galyklygyny ýok edip, Oktýabrda kazanılan azatlygy gorap biljekdigine siziň düşünýetiňiz gelenok. Hem üçin siz bizi Lenin partiýasyndan, Sovet Russiýasyndan daşlaşyrjak bolýaňyz. Hem üçin siz bizi dogry ýoldan adaşdyrjak bolýaňyz. Hem üçin? Türkmenlerin hemmeti şeýle pikirden ýa ýeke gaýgysy. Hem üçin diňe Türkmenler? Hem üçin ýeke gaýgysy? Türkistanyň täk türkli kommunistlaryň hemmeti şeýle pikirdigini bilýän. Bizim köpüýimiz şu çaka çenli, sizi Türkistanyň direk diýip hatap edýärdik. Emma ferede otursak, ol direk içini kurçugyň çala bir itipdak koýberem dedi, üstüme gaýtjak bolupdyr, äpet bir agat çalma edýän eken. Ben Atabaýewiň aýdan sözlerini belli almagy haýy edýän. Ol maňa dil ýetirip başlady. Siz meni okudurdan gaty ýaşdyňyz. Bu sözleriňiz üçin jogap bermeli boldyňyz. Oýanla şu Raskulov. Men bu sözlerimi isleýän ýeriňizde, hatta gurultaýda da aýdyp bilerim. Ýöne siz häzir şeýle bir ýalňyş ýaňyz, hatda ýalňyş ýaňyzy özüňden bilem gap. Bizim partiyamız internasyonal häsiýetli partiýadyr. Onu Lenin öğretti. Siz bolsaňyz bizi bundakçylaryň adlyk ýoluny çekýäňiz. Munumyz bolmaly Raskulov. Dogry aýdýan Yoldaş Atabaýew. Buyur. Buyur. Dogry. Hawa. Sizi ýoldaş Kuýukçul çağırýar. Baryan. Yoldaşlar, delegatlyk zaly girmeli haýy edýän. Gördüňmi ýetim? Bu Türkmen hakyky bolşewik eken. Hakiki internasyonalist, hakiki ýolbaş şeýle bolmaly. Ora. Esdiň muňaldyrdyň, ha? Milli meseleni çoňur düşünmek, tutan yerlilik, Lenin partiýa işine gaýdygysız girişmek maksady bilen Türkistan Sowetiniň 9-njy gurultaýy gaýgysyz Atabaýewi Türkistan Respublikasynyň Halk Komissarlar Sowetine başlyk saýlady. Valerian Kuybyshev Vladimir Ilyich Lenine Täze Merkez Komitetiniň çilenleriniň arasynda yerli zatdan üsüp geçen görnükli adamlar bar. Anha mysal üçin Atabaýew